Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamyt haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 13-nji iýuny hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň etaty bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärmi. Birleşen Ştatlar Ýewropa Birleşigi we adam hukuklaryny goraja toparlar ortaýatda ýüzlerçe parahatçylykly protestçiniň tutsak edilmegini ýazgyrdylar. 10-njy iýunda tutuş ýurtwynçy dürli şäherlerde geçirilen korrupsiýa garşy protestlerde opozisiýa lideri Aleksey Navalnyň 1560 tarapdary tutsak edildi. Şol sanda 866 adam Moskwada we 548 adam Sankt-Peterburgda. Polisiýanyň protestlerdäki hereketlerini hatabalyan hökümete degişli bolmadyk halkara guramasy OVD Info tutsak edilen protestçilerin aglabatynyň 13-nji ýylda ýerden boşadylandygyny aýtdy. Navalnyň özi 10-njy ýylda Moskwada protestleriň öňü tirasynda tutsak edilipdi we ruhsat berilmedik ýörgişleri guramalaşdyrmak üçin 30 günlük tutsaklyga höküm edildi. Aktam 10-njy ýylda Orsiýada ähli demonstrantlary boşatmaga çağırdy we tutkatlyklary demokratik gymmatlyklary ýok etmek boýunça tynançyk diýip adlandyrdy. Navalny prezident Vladimir Putinin goly astyndadygyny aýdýan korrupsiýa sistematyna garşylyk bildirmek üçin protestlere çağırypdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen 13-nji ýylda Aşgabatda duşuşdy. Bu duşuň netijesinde türkmen ýolbaşçysy ýurdun energiýa howpsuzlygy meselesinde Birleşen Milletler Guramasynyň goldawyna bil baglaýanlygyny ma'lum etdi. Biziň ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasy bilen bu problema boýunça aktiv ara gatnaşygyny dowam etdirer we munyň bilen baglylykda biz size hormatly baş sekretar siziň bu meseledäki goldawyňyza bil baglaýarys diýip türkmen mediasy Berdimuhammedow çetirleýär. Şeýle resmi maglumatlara görä Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen durnukly ötüş howanyň maýlamagyna garşy görüş we ekologiýany goramak boýunça mundan beýlek işleşjekdigini ma'lum edipdir. Antonio Guterres'iň Türkmenistana saparynyň öňü tirasynda adam hukuklaryny goraja halkara goramalary ony ýurtda adam hukuklarynyň problemalaryny öňe çekmäge çağırdylar. Antonio Guterres'iň Aşgabatda Türkmenistanyň prezidenti bilen geçiren gepleşiginde adam hukuklary problemasynyň gozgalyp-gozgalmanlygy resmi maglumatlarda ma'lum edilmedi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary 8-nji ýylda Merkezi Aziýa regionuna saparyny Kazakstandan başlapdy. Soňul Özbegistana, Kyrgyzstana we Täjikistana barypdy. 1992-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasyna agza bolup raýat azatlyklaryny öpçün etmek boýunça halkara borçnamalarynyň ençemesini öz üstüne alan Türkmenistan halkara guramalarynyň hasabatlarynda ýyllar boýy dünýä derejesinde adam hukuklaryny iň gödek tepeleýän ýurtlaryň arasynda agdalýar. 2006-njy ýylda Orsiýetli derňeji jurnalist Anna Politkovskaýanyň öldürilmegini gurnamakda günälenip ömürlük türme hökm edilen Çeçenstanlynyň garyndaşlary onuň türmede ýogalandygyny habar berdiler. Garyndaşlarynyň 13-nji ýylda Kavkazski Uzel websaýtyna aýtmagyna görä, Lom Ali Gaytukayew Orsiýetiň Vologda regionunda berk düzgünli ýörite koloniýada saklanýan ýerinde urulyp ýenjilmelerden ölen bolmak ähtimal. Gaytukayewiň ýegeni Temirlan Gaytukayew öz daýasyny görmäge baranda her gedek onuň ýüzünde urugy izleriniň bolundygyny aýtdy. Gaytukayewiň aklawçysy Yelena Kharyanovskaya öz müşterisiniň urulyp ýenjilmeginden şikaýet edip 2015-nji ýylda türme garşy iş gozgamaga tynançanlygyny ma'lum etdi. Emma häkimetleriň ýeterlik subutnamalaryň ýokdugyny aýdyp şikaýeti kabul etmekden ýüz öwrenligini habar berdi. 2014-nji ýylda Çeçenstanly Gaytukayew we Rustam Mahmudow 2016-njy ýylda Politkovskaýany atyp öldürmekde günälenip ömürlük türme tutsaklygyna höküm edilipdi. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon adalet boýunça döwlet geňeşçisi wezipesini öz gyzy we prezidentiň edarasynyň başlygy Ozoda Rahmona berdi. Prezident Rahmonyň 25-nji maýda eden bu karary 13-nji iýunda köpçülige ma'lum edildi. Ozoda Rahmon prezidentiň edarasynyň ýolbaşçysy wezipesine 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda bellenipdi. Ondan öň ol daşary işler ministriň ornbasary wezipesinde işläpdi. Noýabr aýynda Rahmon ýene bir gyzyny Ruhshona Rahmonowany daşary işler ministriň ornbasary wezipesine belläpdi. Ýanwar aýynda Rahmonyň ulugly Rustam Emomali Duşanbe şäheriniň häkimi wezipesine bellendi. Täjikistanyň prezidentiniň ýakyn garyndaşlarynyň ençemesi ýurtda möhüm wezipeleri eýleýärler ýa-da täsirli biznesa gözükçülük edýärler. 1992-nji ýyldan beri bu postsovet ýurduny dolandyrýan Rahmon 9 çağanyň kakasy. Adam hukuklaryny goraja toparlar we täsir garşydaşlar Rahmonyň başga pikirliligi çydamsızlyk görkezýänligini we tanqidçilerini
basyp ýatyrýanlygyny aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizde başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. MTS Türkmenistanyň lisensiýasyny uzaltmak gepleşikleri dowam edýär. MTS Türkmenistan mobil aragatnaşyk operatorynyň ýurtda iş alyp barmak boýunça lisensiýasynyň möhleti tamamlanyp barýar. Ýatlyk geçdik. 2012-nji ýylda MTS Türkmenistan hojalyk jemgyýeti bilen Türkmenistanyň döwlet kärhanasy bolan Türkmen Telekom arasynda 5 ýyllyk ilalaşyga gol çekilip, şonu belli bir şertleriň ýerine ýetirilmegi bilen bu ilalaşyň ýene 5 ýyla çenli uzaldyryp bilinjekdigi aýdylypdy. Kronika Türkmenistanyň neşriniň MTS kärhanasynyň işgärleriniň birine salgylanyp berýän maglumatyna görä, may aýynyň ortalaryndan bäri lisensiýanyň möhletini uzaltmak barada gepleşikler geçirilýär. Neşir täze ilalaşygyň 1-nji iýula çenli baglaşylmasa, onun mobil operatorynyň lisensiýasynyň togtadyljakdygyna üns çekýär. Ýatlyk geçsek MTS kärhanasynyň mununozollo Türkmenistanyň lisensiýasynyň möhleti uzaldylman togtadylypdy. Russiýanyň MTS kompaniýasy 2010-njy ýylyň dekabr aýyny Türkmenistanyň aragatnaşyk bazaryny ýylaty mobil hyzmatlar bilen üpçün etmek boýunça 2005-nji ýyldan bäri amala aşyran işini durdupdy. Şol pursat MTS bilen hyzmatdaşlygyny beseden Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligi öz kararyny MTS bilen şertnamanyň möhletiniň dolmagy bilen düşündiripdi. 2011-nji ýylyň başynda MTS Türkmenistanyň çekilmek bilen 600 milyon dollar ziyan çekýändigini, şeýle-de Türkmen hökümetini suda berjekdigini eglan etdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi hem öz gedeginde MTS'iň çekdi diýen ziyanynyň öwedini dolmajakdygyny aýtdy. Bundan soň 2012-nji ýylyň iýulunda MTS özlerini Türkmenistanyny işlemek üçin lisensiýa berilendigini aýtdy. Şonu MTS'iň Türkmenistanyň lisensiýasynyň togtadylmagy bilen bagly iki tarapyň kanuny şikaýetleriniň hem ýatyrylandygy ma'lum edilipdi. Şol pursat baglaşylan täze ilalaşykda Türkmenistanyň mali hasaplarynyň alınıp barylşyna görä MTS salgytdan başga da Türkmen Telekom her aýda arasa girdejisinden 30% serişde geçirmek göz öňünde tutulupdy. Adatlyk radiosynyň Türkmen hökümetiniň çeşmesi häzir MTS Türkmenistan operatoryna goşmaça salgydyň salynjak bolýanlygyny we bu boýunça gepleşikleriň alınıp barylýanlygyny ma'lum etdi. Emma bu maglumaty beýleki garaşsyz çeşmeleri tasdiklatmak başartmady. Şeýle-de ýokurdaky ýagdaý boýunça MTS kärhanasynyň häzirlikçe hiç hilik kommentariýa almak başartmady. MTS mobil operatorynyň berýän resmi sanlaryna görä 2013-nji ýylyň 3-nji çäreginde onuň Türkmenistanyna 1 milyon 610 min goly müşterisi hasap alınıpdyr. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Mut hyzmatlary ýatyrmak tawşyrygyndan soň ölçüjüler talap edilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň suwuň, togyň, gazyň ýeňillikli, ýagny mut berilmegini ýatyrmak baradaky teklipleri gysga wagtda taýýarlamagy tawşyrmagynyň ýerýany bilen ýurdun dürli künjeklerini yerli häkimiýetleriň, ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp, geçen ýyllarda ulanlan suw, gaz, elektrik tog üçin tölek etmeligini we ýörüti ölçeýiji abzallary oturtmalygyny talap edip başlandyklary habar berilýär.
Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň maglumatyna görä, paýtagtyň ýaşaýyş jaýlarynyň girirgelerini jaý ulanyş müdürlükleriniň we Aşgabat Agsu birleşiginiň edarasynyň öňünde hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini berjaý etmek maksady bilen diýen düşündürüşe salgylanyp, togyň, gazyň we suwuň ulanyşyny hasaba aljak ölçeýici abdallaryň oturdulmagynyň zerurdygy dogrusyny bildirişler asylypdyr. Şol bildirişlerde nygtalyşy ýaly ölçeýici abdallary ýaşaýjylar öz hasabyna alyp Aşgabat Agsu edarasynyň laboratoriýasyny möhürledip, soňra da öz jaýynda oturtmaly bolýarlar. Adatlyk radiosynyň ozalam habar berişi ýaly ölçeýici abdallary mejburi ýagdaýda oturtmak işleri iň bärkisi golaýatlarda eýem bir näçe aýdan bäri dowam edip gelýär. Mysal üçin Balkanyň merkezi Balkanawat şäherinde döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärlerden öz öýlerine su ölçeýici gurallary oturtmak we onuň oturdulan nuwarydaky guwanamany tawşyrmak talap edilýär. Türkmennewit döwlet konserniň bir näçe işgäriniň Adatlyk radiosynyň yerli çeşmelerini aýtmagyna görä, olar 105-110 manat aralygyna durýan ölçeýjileri jaýlaryna oturdanlaryndan soň bu aradaky degişli guwanamalary we oturdulan ölçeýjiniň de suratyny alyp işleýän edarasynyň ýolbaşçylygyny görkezmäge mejbur edilipdiler. Mundan başga, Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçen hepde deden çykyşyndan soň ýaşaýjylaryň şu ýylyň birinji ýarymy kä halatlarda bolsa 2015-nji we 2016-njy ýyllar üçin ulanylan suw, tok we gaz üçin төлek etmekleri talap edilip başlananyna üns şekilýär. Bu maglumaty Adatlyk radiosynyň öz çeşmeleri de tasdik edýärler. Gepin gerçini görä ýatlasak, Türkmenistanyna suwuň, togyň, gazyň belli bir meşwerde mut berilmegini 1993-nji ýylda ilaty sosial taýdan gollamak maksady bilen 10 ýyllyk möhletge girdildi we soňra bu mutçylygyň 30-njy ýyla çenli saklanjakdygy aýdylypdy. Emma häkimiýeti Berdimuhammedowyň gelmegi bilen bu hyzmatlara çäklendirmeler girdildi. Türkmenistanyň prezidentiniň 2013-nji ýylyň 22-nji ýanwarda gol çeken we şo ýylyň 1-nji fevralyndan güýje giren 1481-nji kararyna laýyklykda jaýda ýadga duran her adama bir gece gündüzde 250 litr suw mutuny berilýär. Onun artyk ulanan suw üçin төлek talap edilýär. Şeýle de jaýda ýadga duran her bir adama bir aýda 35 kilowat elektrik energiýasy mut berilýär. Jaýda ýadga duran adamlaryň sany 2-den geçmeýän bolsa, onu olaryň her biri üçin her aýda 45 kilowat elektrik togy mut berilip, onun artyk ulanan tog üçin төлek talap edilýär. Türkmen rejimi ilaty berilýän bu ýeňillikleri wagtal dile getirip, hatda muny adam hukuklaryny goýulan hormatyň ajaýyp nusgasy ýokmuny hem häsiýetlendirdiler. Emma şol bir wagtda eýem bir näçe ýyldan bäri hökümet we ýaşullar maslahatlarynyň dowamyna bu ýeňillikleriň netijesizdigi barada barha köp gurrun edilip başlandy. Bu aralykda gurrungy gidýän ýeňillikli hyzmatlaryň haçan dol ýatyryljakdygy, şeýle de munyň gazyň bahasynyň gaçmagy zerarly, agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan Türkmenistanyň raýatlaryna nähili täsir ýetirjekdigi dogrusyna hiç ýyly maglumat berilmeýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Habarlar gündülügi gepleşigimizi Türkmen prezidentine ýüzlenip ýazylan hatlar, ýagny hormatly arkadag rubrikamyz bilen dowam etdirýäris. Okujymyzyň uradan hatynyň mazmunyna geçmezden ozal hatyň bolşy ýaly seslendirilýändigi we munyň Adatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny hiç bir görnüşde şöhrelendirmeýändigini ýatladyp geçýäris. Arkadag ömrüni çilim bilen geçiren ýaşuly ýaş ýigitleriň halk içindäki sesi. Narkoman bolduk. Bir wagtlar il içinde narkomanlary ýazgyrardyk. Heýde bir öýüň zadyny satyp tirek çekilermi, bir sowat diýse diýip. Indi özümizim şoňa döndük ştuwuny 4-5 manat bermek bilen. Her alanymyzda özümizi ýigrenip käýini balýas. Haram bolsun çekýän çilimiň diýip alýas. Çağajyklaryň rızkylyndan kesip edilýär şu zatlar.
Eger hakykatdanam saglygymyz aladylanyp edilýän bolsa, näme üçin Saglyk Ministrliginde soňa meňzes halka açyk terapiýa kömegiňiz, mugut dermanyňyz we soňa meňzes aladaňyzy göremizok. Eger şeýle bolmasa, bu zatlaryň asagynda baýamak ýa-da birini baýatmak ýaly erwet mani emele gelmeýärmi? Näme etdiňizem şu mesele çäre tapyp bermegiňizi haýsy edýäris. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmenistan ýakyn wagtda Täjikistana ýygydirli howa gatnawyny ýoly goýmagy planlaşdyrýar diýip media maglumatlarynda edilýär. Şeýle-de resmi maglumatlarda Türkmenistanyň milli aviakompaniýasynyň 10-njy ýylda Aşgabat, Duşanbe Aşgabat Sinag reýsini amala aşyrjakdygy aýdyldy. Hususan Aşgabatyň we Duşanbeň arasyndaky bu täze halkara ugrubunçy birinji uçaryň Türkmenistanyň resmi topurynyň agdalaryny Täjikistana alyp barjakdygy aýdyldy. Duşanbe barýan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler bileşiginiň ýol başçylaryny, agda kompaniýalarynyň başlyklaryny we täýatçylyk şirketleriniň wekillerini öz içine alýan türkmen delegasiýasynyň agdalary Duşanbe bir günlük saparynyň dowamynda iki ýurdun arasyndaky howa gatnawyna degişli meseleler boýunça gepleşik geçirerler diýilip habar berildi. Howa gatnawy iki ýurdun arasyndaky iki taraplyň ulalaşyklaryň esasynda amala aşyrylýar. Aşgabatyň we Duşanbeň arasyndaky göni howa gatnawy 1993-nji ýylda ýatyrylypdy. Şondan beri Türkmenistandan Täjikistana howa gatnawy başga ýurtlaryň üstünden amala aşyrylýar. Türkmenistan soňky aýlarda ýurtlaryň ýene bir näçesine göni uçar gatnawyny ýoly goýmak meselesini maslahat etdi. Hususan 14 fevralda Türkmenistanyň we Ukrainanyň prezidentleriniň arasynda geçirilen telefon gepleşiginde Kiýewiň we Aşgabatyň arasynda göni uçar gatnawyny gaýtadan dikeltmek meselesi gozuldy. Türkmenistanyň we Ukrainanyň arasyndaky howa gatnawy 2015-nji ýylyň 16-njy awgustynda kesilipdi. Şonda Ukrainanyň döwlet aviasiýa gullugy Türkmen aviakompaniýasynyň Kiýew-Aşgabat howa liniýasyndan bir taraplyň tertipde peýdalanyp, Ukraina uçarlarynyň Aşgabata gatnawyna ruhsat bermeýänligini aýdypdy. Döwlete degişli Türkmen howa ýollary milli gullugynyň eýçiliginde 20 çemesi uçar bar. Olar dünýäniň 15 ýurduna gatnaýar. Resmi maglumata görä 1992-nji ýylda döredilen Türkmen howa ýollary ýylda 2 million çemesi ýolokçy gatnaýar. Emma bu kärhana ýolokçylara edilýän hyzmatyň hili boýunça pes bahalar alýar. 2015-nji ýylda Skytrax neşri Ingerwet diýen bahany alan 23 aviakompaniýanyň arasynda Türkmen howa ýollaryny dünýäniň iň ýaramaz aviakompaniýalarynyň hatarındagdy. BBC News agentligi Britaniýanyň grajdan aviasiýa resmiýetlerine salgylanyp 2015-2016-njy ýyllar aralygynda Türkmen howa ýollary uçarynyň geja galmak boýunça öňe taýlanandygyny habar berdi. Mundan başga Türkmen howa ýollarynyň ýolokçy uçary dekabrda Paryjde 213 000 Amerikan dollary möçberindäki jerimesini tölemänligi üçin taklandy we bu mesele gejikdirilen tölegler tölenen soň çözüldi. Mundan öň 2016-njy ýylyň sentýabrynda Türkmen howa ýollary howa transport hyzmatlary üçin tölemeli tölegini tölemän ortadan howa giňişligini ulanmasyz edildi we bu mesele hem berginiň üzülmegi bilen çözüldi. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň milli aviakompaniýasynyň uçar aviabiletlerini internet arkaly satmak meselesi döwlet derejesinde gozuldy we prezident Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan makullandy. Birinji maýdan başlap Türkmenistanda uçar biletleri ortaça 20% gymmatlady. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383.
Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aziýada 2017 halkara sport beýatdaşlygyny taýýarlanýan Türkmenistanyň paýtagtynda ýene-de ýaşaýyş çaýlaryň ýumurlanlygyny Azatlyk Radiosynyň habarçylary edýärler. Aşgabatyň häkimetleriniň ýaşaýjylaryň öýlerini ýumurmak boýunça häzirki çäreti paýtagty ýurdun taryhyndaky iň uly halkara sport çäretine taýýarlamak barada Prezident Berdimuhammedowyň beren nowatdaky tapşyrygynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň paýtagtynda umuman 15 000-den gowrak ýaşaýyş çaý ýumurldy. Öý ýykylan raýatlaryň uly bölegine täze çaý ýa-da kompensasiýa berilmendi. Aşgabatdaky şu günkü ýagdaý barada habarçymyz Sultan Atçylowanyň maglumatyny dinläli. Aşgabat şäherinde ýaşaýyş çaýlarynyň ýumurlmagy dowam edýär. Aşgabatyň Odalky piwa zawodynyň ýerleşen ýeriniň golaýyndaky 3 gatly ýaşaýyş çaý ýumurlyp başlandy. Aşgabatly ýaşaýjy Murat aganyň aýtmagyna görä, bu ýaşaýyş çaý Odalky ýumurlan piwa zawodyna degişli bolup, ol çaý piwa zawodynyň işgärleri üçin umumy ýaşaýyş çaý bolup hyzmat edipdir. Piwa zawodynyň ýumurlmagy bilen mundan 2 ýyl ozal häkimlikler tarapyndan bu umumy ýaşaýyş çaý hem ýumurlmaga degişli edilipdir. Bu çaýda 40 golaý hoçalygyň ýaşaýandygyna teretmeden häkimlikler bu çaýyň ýaşaýjylaryny öwedine çaý bermeden çaýdan çykaryp, soňra umumy ýaşaýyş çaýyny ýumurmak isläpdirler. Häkimlikleriň ýaşaýjylara ýaşaýyş çaýyny bermek islemýändikleriniň sebäbi bu ýaşaýyş çaýy umumy ýaşaýyş çaýy bolup, ol diňe piwa zawody işläp duran halatynda onda işleyen işgärleriň wagtlaryň ýaşamak üçin niýetlenen diýilip hasaplanypdyr. Bu çaýda indi 10 ýaşyldan hem gowrak ýaşap oturan hoçalyklar bardy. Olary çaýsyz goýmak degişli ýol başlar üçin ullakan bir problema däldi. Ýaşaýjylara ýumurlayan öýleriň öwedine çaý bermän çaýdan çykmaklygy talap edip, 2 ýylyň dowamında ýaşaýjylara azar baryny berdiler. Emma ýaşaýjylar hem aýaklaryny ýere berip direp, çaýdan çykmajakdyklaryny aýdarlaryndan soňra ýaşaýjylaryň bir näçe ýokary edaralara ýüz tutmak bilen ýaşaýjylary ýaşaýyş çaý bilen üpçün etmeklik barada karara gelindi diýip Murat aga aýdýar. Ýollaryň diňeldilmegi bilen Aşgabaty özgörtük gurmak bahanasy bilen Aşgabat şäherinde ýaşamak mümkinçiligi bolan ýaşaýyş çaýlarynyň müňlerçe ýumurldy. Ýumurlan çaýlarynyň öwedine ýaşaýyş çaýlary berilýän ýaşaýjylaryň köpdigine deretmeden ýaşaýyş çaýsyz galýan ýyldaşlarymyzyň hem juda agdyklyk edýändigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Çaýlaryň ýumurlmagy bilen ýaşaýjylaryň ýaşaýyş çaý bilen üpçünçiliginiň ilaty doly kanagatlandyrmaýandygyny ýaşaýjylar nygtýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň senatorlary adam hukuklarynyň bozulmagy Siriýa hökümetini ýaraglandyrmak, şeýle hem Amerikanyň prezident saýlawlaryna garşymak sebäpli Orsiýata garşy täze sanksiýalar girizmek babatda iki partiýa arasynda alalaşyga gelindigini aýdýarlar. Taşary gatnaşyklar we bankulygym boýunça iki komissiýadaky demokratlar we respublikanlar 12-nji ýylyna giç akşam bir düzüdüş hakda alalaşdylar. Bu düzüdüş aýrylykda Iran baradaky sanksiýalar hakda Kongresde geçmeli maslahatyň üstüne goşular. Ol şeýle Moskwanyň Ukrainadaky agresiýa sebäpli ýerine ýetiriş buýrugy esasyna giýirilen öňkü sanksiýalary kanuny öwrer. Şeýlelikde aktam häzirki sanksiýalary gawşatmaga synanşan halatynda Kongres onuň öňüni bökdemäge hukukly bolar. Täze sanksiýalar beýlekler bilen birlikde adam hukuklaryny bozmakda, Siriýa hökümetini ýarag bilen üpçün etmekde we Orsiýa hökümet tarapyndan kiber hüjümlerini amala aşyrmakda günäli tapylan Orsiýetlileri öz içine alar. Çaklanmagyna görä bu çäre Iran sanksiýasy baradaky kanun taslamasyna artdyrylan goşmaça hökmüne öňümizdäki günlerde sese goýular. Hem respublikanlar hem de demokratlar tarapyndan goldalýan taslamanyň senatda aňsatlyk bilen kabul edilen garaşylýar. Taslama Wekiller Palatasyndan geçip Amerikan prezidenti Donald Trump tarapyndan gol çekilenden soňra kanuny ýegiler. Saýlaw kampaniýasyna Orsiýet baradaky sanksiýalary gawşatmaga meýil görkezden Trump kanun taslamasyna gol çekmän halatynda bu taslamanyň tarapdarlarynyň aýtmagyna görä onuň goýan vetosyny reddetmek üçin Kongresde ýeterli goldaw bar. Senatyň daşary gatnaşyklar komissiýasynyň başlygy Bob Corker özüniň kanun taslamasy
hakda Dewlet Sekretary Rex Tillerson bilen pikir alşandygyny aýdýar. Onuň bellemegine görä taslamanyň kabul edilmeligi onça ähtimal däl. Men administrasiýanyň taslamany goldamak barada oňat oýlanmagyna ananyar nip korkar aýtdy. Senatyň demokratik lideri Chuck Schumer hem biz häzirki sanksiýalary kanuny tertibe salmak we olary gawşatmak ýa ýatyrmak baradaky kararyň Kongresiň gözegçiliginden geçmegini talap etmek bilen Birleşen Ştatlaryň prezident Putin'i edýän oýlanşyksyz işleri üçin cezalandyrmagyny dewam etdirmegini kepillendirýär dedi. Schumer soňra hem täze sanksiýalar ortaýa we biziň saýlawlarymyza garşymagy mümkin haýsem bolsa başga bir ýurda iki partiýa tarapyndan berilen güýçli beýanat bolar diýip sözüniň üstüne goşdy. Öňkü prezident Barack Obama prezidentlik döwrüniň soňky aýyna ortaýatyň aňaty gulluklarına garşy sanksiýa girdipdi. Ol muny hem olaryň saýlaw işlerine garşymaga synanşandygy bilen delillendiripdi. Ýerine ýetiriş buýrugy boýunça girdilen bu sanksiýalar täze çäre bilen inni kanuny öwrülýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan we Serpil welaýatynda Islam döwleti atly toparyň jeňçileri hereket edýär. Faryab welaýatynda da Daişçiler boy görkezdi. Welaýatyň Asana Baba atly sebti Daişçilerin ýeçiligine geçdi. Faryab welaýatynyň Hoja Sebpoş etrawyna da jeňçiler hüjuma başlady. Türkmen-Awgan serhediniň Awganystan tarapynda hem jeňçiler hereket edýär. Faryab welaýatynyň polisiýasynyň metbuat wekili Abdulkerim Ýoruşyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, Mufti Nigmatyllanyň ýol başçylygynda Islam döwleti atly toparyň ýaragly gruppasy Asana Babada ýerleşipdir. Gruppe az Daesh afrad Mufti Nigmatyllah Asana Baba Mulla Asadullah bayat bokun. Yerli ýaraglylarym Daesh militanlaryna tabin bolupdyr. Talibanyň Mulla Esedullah atly komandir hem öz ýaraglylary bilen Daeşçilere goşuldy. Asana Baba Daesh söwüşçileriniň eline geçdi. Islam döwleti atly toparyň ýaraglylary welaýatyň Şirintegap atly etrawyna da hüjum etdi. Jeňçiler bilen Erbeki atly yerli ýaraglylaryň arasynda çatışyk barýar. Awgan güýçler hem Daesh militanlaryna garşy görüş boýunça taýinlik görýär diýip Ýoruş aýtdy. Faryab welaýatynyň etraplarynyň hemmesinde de howpsuzlyk şertleri yaramazlygyna galýar. Welaýatyň merkezi Meýmene şäherine de jeňçileriň waham salýanlygyny yerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Şirintegap atly etrawyň hakimi Seýşerep aganyň Azatlyk Radiosyna aýdyşyça Asana Baba sebti 3 ýyl bäri talip söwüşçileriň ýeçiligindedi. Ýöne Asana Babany Daeşçiler talip ýaraglylarynyň basyp aldy. Asana Baba 3 ýyl bilen takrarlap bolýardy. Hazırda Daeş'e kelgen gulawaryň goý dargynlyk klady Daeş'ler. İki toparyň arasynda çatışyk bolýar. Talip söwüşçileri ýerine çekilmäge mejbur boldy. Asana Baba häzir dollugyna Daeşçileriň kontrolunda diýip hakim belledi. Faryab welaýatynyň 14 etrawy bar. Welaýatyň 9 etrawy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda da jeňçileriň ýerleşendigini hakim Seýşerep aga aýtdy. Şorderýa atly regionyň tutuşlugyna jeňçileriň ýeçiligindegini hakim bildirdi. Şirintegap atly etrap Türkmen-Awgan serhediniň boýunda ýerleşýär. Serhet ýaka jeňçileriň kontrollyk edýändigini bildirip hakim Seýşerep aga şeýle diýdi. Şirintegapda özü Türkmenistan'a yakındı. Talipler var. Daesh öyle talip köptü. Belhat talip köptü. Elma şu darya mükemmel taliptir. Bu lihazdan şu darya hem orada Türkmenistan'a hem tarafdiga. Serhet yakanyň hem yerinde Taliban hereket edýär. Islam döwleti atly toparyň jeňçileri hem serhet yakada ýerleşdi. Şorderýa atly sebtem Türkmenistan bilen serhetdeş diýip hakim Seýşerep aga ma'lum etdi. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň sekretary deputat Ak Muhammed Nurynyň aýdyşyna garanda Hoja Sebpoş atly etrawyna da jeňçiler hüjum edipdir. Cuma bazar ýa Hoja Sebpoş etraf hakimliginiň özüne we komandanlygyna yaragly muhalifin hemlany ediben başlady bular düýün duşanma güne. Etrawyň merkeziniň 1 kilometr golayna jeňçiler geldi. Etrawy jeňçiler basyp alar diýen gorku bardy. Awgan güýçleri jeňçilere garşy görüş alyp barýar. Etrap häzir synmakdan gutuldy. Emma jeňçiler Hoja Sebpoş we Şirintegap etrawyny basyp almagy planlaşdyrýar diýip deputat Nuri aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.